Ýetmişden geçen ýok, meni bir sanan aýryp gideýin-de ajygyny. Kim barka semizräk? Berdi-bar berdi. Berdi-bar berdi. Mehmet Kazım hoca. İkisem Çary sen ne görüyorsun ha? Ay göreştirden mi lan o? Näme bolýar? Şiri indi bulara ýazgar da ho. Şoňa gowşatjak diýä gatlanypdyryn. Myratjan. Baran ýeriň başagaýlyk bolaýady sen. Eliňiz gaty daňmaň, eliňiz bogar. Men ýaň Bagyrda iki sany ahally bilen göreşdim Berkjan. Ikisinem togaladym-a. Mustafa etişin ýar etdiňmi? Ola göterýän men öwünip arkaňa seni ýykdym. Ýaň ahally bir säher uly pälwan bir turnukly. Deňle, deňle Myrat, Gökhan deňle. Gökhan deňle. Aý bolýa kalk. Al tagaman. Tagaman gidin. Aýla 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 aýla. Myratjan gözüm Myratjan gitdi. Kär Döwran Myratjan güýjüm pesläp.